Assalamu alaikum tayyibilen mehmanlar. Mehmana odaşlar, goňşular, dogullar. Ne bugün tügeleme bir fiilan hormatlanýan ajaklaryň ýerinde. Yani bazar filan ojanda ullu kantoy uldawra. Täşlamamy ora Cemal ýeňemle gaýdy aýtýarsy ýemine dönüşýän urup uldan toýdy toýdy. Toýlaryň ulutdygyny janyňa sag bolsun, ojanda diňe toý bolsun. Toýlaryň ýyldyr bolsun. Aýtýarsy ýeminiň bagta çyk bolsun, baran ýerine aýagy düşüp bir skaly döwleti mundan zyýada bolsun. Toýmada mowdan aýdymlar, açalyň mehwalar, toýdan ulutdy bolsun, ýaşlarymyň bagty bolsunlar, bagty ýaşatdylar. Seni söýjek, sana ýalvarjak. Sen dünýämi ýa-da öwürdüň. Aşky meniň üçin mukaddes edin. Bu ýürek söýgüsi, urgusy. Dağlar düzler bize garaşýar. Seni görün asman nur saçýar. Näzkerim sana ýaraşýar. Ömrümüň bedegi ýaltyny. Bak maňa ýarym, bak haýda ýene. Seni söýüp, seneden göçeýin. Sana bolan söýgüm güýçün ýar maňa. Kanat baglap bile uçoýun. Gel söýgülim altynım. Sen barыңda bakly men altynım. Aşık olan aydar köңlümüň şahy. Sensiňleň ömrümüň başymyň täji. Ýaşat ýanardy bu kalbyň obady. Bu ýürek söýgüsi, urgusy. Dağlar düzler bize garaşýar. Seni görün asman nur saçýar. Näzkerim sana ýaraşýar. Ömrümüň bedegi ýaltyny. Bak maňa ýarym, bak haýda ýene. Seni söýüp, seneden göçeýin. Sana bolan söýgüm güýçün ýar maňa. Kanat baglap bile uçoýun. Gel söýgülim altynım. Sen barыңda bakly men altynım. Bak maňa ýarym, bak haýda ýene.